Jahan maaşı üstünlüğe tiyet diye gep kurulma. Şu gep kurulma ne derecede doğru? Jahan maaşı tiyet etmedi üstünlüğe. Jahan maaşı 2005-nji ýylda garaşdyrylgyň merjenleriniň ýeňiçdi. 2007-nji ýylda Gulba bayranyň eýeti. Men asly dutar bagşydym. Spejim oğrum men dutar. Ýöne men bir häsiýetim bardy, galaýyn menem öseýin diýip ylgap hemme ýeri sokulmaýadym. Allah östurjek wagty bardyr diýip sabr edýärdim, garaşýardym. Elbetde öňüm şondadyr, şodurdan etibedenden. Hasa tanalmaňa näme sebäp boldy? Men öňüm işleýärdim. Ýöne gow aýdymlar çykdy öňümden, şolar aldym, adetdim alan halipalaň aýdymy, Kakaja Nury aýdymy, ina Merdan damanan käbetiniň düden aýdymma, dolan aýda balam görüp melýär diýip. Meni ilkinji tanadan aýdym şol. Ideýanyndan Kakaja Nury ömrüm aýdymyny çykardym. Şol aýdymlar meni has östürdi. Goşy okuma öwrenýärmi? Awa, ýöne içimden okuýar. Daşynda bir bent goşy aýdyp beraýyn. Gowurýan şoňa birini bir bent. Wagt paýlanta 3 baýlyk elke al, ylgap baryp saglyk bilen erke al, ýany bilen çuwal gülke al, soň tapylar galan dada daňyp gitdi Kerim ağa. En gowy adam näme adam siz pikirgizçe? En gowy adam men düşünjämde ödün gowy bolsaň hem adamlaram gowdur. Adamlar siz näçe üçin hormat edip pikir edýäňiz? Fungodumdan meterem köp adam kärçiligim üçin. Şu adam kärçiligiň bolmasa onuň sen 50 kipar ýanyp duran ýyldız bolay. Şu adamçylyk diýilen zat bolmasa bolýan nädir? Sizin pikirgizçe baht nämede? Jan sağlykdan başga? Bagyt näme? Her bir günimiz bagyt biziň. Şular ýalak toýly bayramlarda ýaşaýap ýurdumyz afuwda, parahat, dinç, Allahdan çağaçyklaň bolsa, mehrem ejen kakan ýanyňda bolsa, ulu bagyt şol biziň her bir günimiz bagyt. Adamlar ýene 20-30 ýyldan häzirki jahal maşyniýatlaryna haýtaýdym bilen ýatlarlar edip pikir edýäňiz. Men bir zat aýdan şu kommentariýalary TikTokda okuýanna. Şonda bir kommentariýa ýazypdyrlar. Şu jahan maşyny şundan gowaýdym çykmaz diýen bolýan ýa. Gowdan gowsun çykarýaňyz diýä. Şu kommentariýada diýişler ýaly her adama men bir aýdym ýaraýa. Ömrüm aýdymyna köp ýerine ýetilýän ýa, käbämejim kıwlamatam. Köp adam onu ýatlaýa. Her aýdymyň öz ýeri bar, her adamyň öz halaýan dady bar. Aýdymdan da ünsür dinleýärse, köp öz gustal aýdymlar. Näçe şadan aýdymlar ýok. Gustal aýdymlar taýlamagyda näme sebäp bolýar? Dinleýijiler talabmy ýa öz talabmy? Dinleýijileriň hem talaby ýöne gustal aýdymlar adamyň ýüregine çalp barýar. Ana şu wagt men hiç wagt çağa bolmadym durmuş. Hökman öz başymdan geçen zat däl şol. Her bir adamyň çağalygyna geçen zat şol. Her bir öýde kynçylygam bolýar, her bir öýde ýetmezçiligim bolýar. Şo başdan geçen zat bolan şol adamlaryň ýüregine bakym barýar. Şoň üçin men şolar ýaly aýdymlar özüm gowurýar. Şoň üçin şonu ýaly çykarýan men. Adamyň ömri çağalyk döwri, ýaşlyk etkinçek döwrler bir näçe döwrlere bölünýär. Siz häzir ömrüňizde haýsy döwrüni güýseýäňiz? Şu wagt gowmaňa, şu wagt gowy. Durmuşda nämeden gorkýaňyz? Allah'tan şu diýerler Allah agyr ýüküň awraýyň bolsun diýerler. Allah'tan awraýdan aýyrmasyn. Jan sağlykdan, maşgalamdan aýyrmasyn. Siz näýlerde agyrdyp biler? Men her bir zat agladyp bilýär. Mysal üçin. Kararak adam ortamam gözümden döküp bilýär. Aýdaly daşary ýurtda konseptler mümkinçilikler ödülse, haýsy ýurtda çykýar diýdiňiz? Özüme Amerikan gowurýar. Näme? Bilemok. Öz hereketiňden turan wagtyňyz barmy? Öz hereketimden tutan wagtym ýok. Hudaýa şükür. Agrasygym gowurýan, adamlar kabul etişinem gowurýan ýöne ýygrylyp aýdýan, aýdym-aýdymda ýene gysyk aýdýan. Şonuň aýratym ele şo gatyp bolanyp. Üçün sorasyň gelýände men
Yok. Hiç kim göwnü degen adam. Degem okun kama diýen. Eger bilemek, bilip degen boldum, bilmän degen boldum ötünç sonra. Yani men kiçilik bilemek, ötünç sonra mani. Alla diner tekisine bilýänsiňiz. Şu alla diner tekisindäki jadyrçylar eliňe düşýärdi. 3 sany ardyň açjakan hatyra çekdi näme ardyň öderdiň? Bagyt abray jan sağlyk. Sizin häzir kuwatda ýanyňyzda dostlaryňyz köpmi joralaryňyz? Köpmi ýa-da Men dostumam yok, joramam yok. Tadanna ýitlenme. Solar men dostum joram. durmuşda höwet edip ýöne käbir sebäplerle meşgulen bilmeden küläriňiz barmy? Doktorçylyk, Lukmançylyk. lukmançylyk. Çağal gardyň bolsa. Aýdyma gelmegden hem sebäp boldy. Aydyma gelmeme. Aş Allah tarapyn, Allah beren tedir, owadydyr. Köp tawa jahan. That's production işine de üstünlük Allah'tan. Koylarımız kän bolsun. Diňe öňe That's production. Janyň tawar. Köp tawa jahan.